Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bütün yaşayışımızda Allah Tebarek ve Teala Rabbimizin kän beren nygmatlary bar. O nygmatlar sanamadan kän ýöne. Allah Teala ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha diýipdir. Allah Teala nygmatlaryny sanasaňyz tökedip bilmersiňiz diýen mana. 1 de, 2 de, 3 de. Ýöne şo nygmatlaryň nygmatlygy haçan belli bolýar? Şo nygmat diýip Hudaý Teala beren zadynyň haýsy birini elden bersek. Şonda şoň nygmatlygy ýadyňa düşýär-de. Haman şo kirpik bar, günä Allah Teala'nyň özi kabul edýär, günä näçe burýandyr. Eger şu etek gaçypda göýäň galmasa, şonda hä, kirpik-de ulakan nygmat ýok, sen kirpiň etek gaçypda göýäň galman dursa, sen näce görjek sen? Ýa hem kepläp dursuň, diliň aşagyndan çeşme goýupdyrlar. Dol ölläp dursuň. Asyl kimiň ýadyna düşýär şi, diliň öl bolmasa, diliň gury bolsa kepläp bolmaýar. Kän nygmatlar bar şol ýaşaýşymyzda. Hem umuman şol nygmatlar Elden gidenden nygmatlygy bilinýär-de. Otam şu däl musulmançylykda, şu öz musulmançylygymyzda hal-hal soraşylanda umuman bir ýalňyş gep bar, ýüreginde bir näşükürlik ýok, ha ýöne ganymat bar diýýär-de. Hal-hal näce ganymat bar. Şu ganymat bar manasy näme bolsam, şu ýani men kän razy däý boljak da. Belki şu musulmançylykda näme diýilmeli, her bir ýagdaýda bol, Elhamdülillah. Huda Teala şükür diýdigiň şu bir manada. Her form ýagdaýda bol. Zaman marahim sen kulýan tutup oty, haluhan näce Elhamdülillah Allah'a köp şükür ýöne ştam agyryp dur şu wagt. Şu elhamdülillah diýmekligi öwrenmeli. Şon wagan şu bolup duran ýagdaýymyzdaki böwrüň agyryp dur, oň üstüne diş agyry gelse öňkä şükür etjek da biz. Şu her bir ýagdaýda haluhan näce elhamdülillah. Allah Teala köp şükür gawy. Falan muşkilim bar. Falan narahatym bar. Ol aýra gürrüň. Ýöne şu diliňi elhamdülillah öwretmeli ki, şu Hudaý Tealanyň şu beren nygmatlary ýani her gaýsynyň özüne aýratyn bir şükür edip bara hem tökedip boljak zat däl. Onuň bir nemeti hem ki dine görä ýaşajak bolup ýakan şo nygmat elden gidenini bilinýär, o da näme? Şi üýşmeleňler. Mejmuahaý dini, dindar dost bilen gezmeklik, dindar adam bilen gatnaşmaklyk, has-da şu din-diýanatyň gürrüňini berilýän mejmualar bilen goşulyşmaklyk. Şundan araň açybereňde şonda bilýäň, hä şu nygmat ha şu. Indi aradan öňçe girip gidenimiz-de. Arada başga bir mejmua goşulmadyk bolsaň ähli hakdan namazyň parh etýändir. Sen öz fikriň däne üýtgeýändir. Hot-pot gawşaýansyň. Şo nämäň berekedi? Şo üýşmelegiň berekedi. Ýani şu diýanatda 119-njy aýatda Allah teberek we taala şuň gaty gerekligini aýdypdyr-da. Ya eyyuhellezine amanu ittaqullah we kunu ma'as sadiqin. Ya eyyuhellezine amanu Eý iman getiren, iman getiren erkekler, zenanalar, ittakullah, özüňiz Allahdan gorkuň. Ýani günäden göwräňizi çekiň diýdi. Başga näme? Ve kunu ma'as sadikin. Ähli emel bilen boluň diýe. Ýani bir adamlar eke sadyk diýenleri aýtýan kep bilen bolup ýer deň gelýän adamlar bilen boluň diýe Hudaý Taala. Şijre muhim zat bolansoň Hudaý Taala şony aýtdyr. Wajyp aýlandyrypdyr da biziň boýumyza. Ve kunu ma'as sadikin. Sadykly bilen boluň diýýär. Sadykly bilen boluň diýişinden iki kep çykýar. Bir, ýalançyly da bolmaly onda. Hudaý dogruçyl bilen bol diýipdir-de. Ikinjiden, dogruçyl her zamanda bolmaly onda. Ki Allah dogruçyl bilen bol diýipdir, bilýäňmi? Onsoň şu din, diýanat ugurda şuň jaý gözüni ýok. Şuňa ýani bir başga bir zat şuň ýerini tutmaýar. Sen şu atamana azlyk gelipdir aňyrdan. Hop, çekdirme bolsa beter gawy, bolmasa süzme, bolmasa çorba, bolmasa peýnir bilen çörek, bolmasa ýene bir zat, şoň ýerini tutýan zat bar-da. Bolsa suw, bolmasa nuşaba, bolmasa ýene bir zat, şoň ýerini tutýan zat bar, gandyrmadan çürim. Emma şu din imanyňy saklap-da ösdürmeden çürim, Şoň jaý gözini ýok zat näme şu oturşyklar. Dindar adamlar bilen gezmek, dindar adamlar bilen gatnaşmak, dindar adamlar bilen bolmak, şu ähli hak diýip duran adamlaryň mejmuasynda bolmak, şuň hiç zat ýerini tutmaýar. Yani şu aýrylsa aradan dige şuňa başa jaý gözýän ýok yani. Onuň şu taýdan yani şu wagt biz öz saglygymyzy saklajak bolmaga habardar bolýas. Hapa zat iýmelilerden, porsy zat içmelilerden, hapa ýerik barmalylardan, nezafet taýdan ähli şu surata musulman doganlar biz öz imanymyz da şeýle, imanymyzy gorymaly bolsak, imanymyzy ösdürmeli bolsak, imanly bolup da ýaşap da sagaman gitmeli bolsak, şu imanyň da ýani barahim gerek zatlaryny dol edinip durmaly. Bir näme? Enelekem gaw kitap okymaklyk. Ähli hakyň kitabyny okymaklyk. Şu suratynda hak ulamalaryň gürrüňlerine gulak asmaklyk. Şoňa meňzeş oňa muňa bilýän zadyň aýtmaklyk. We şoňa meňzeş şol dini jelse oturmaklyk. Şu zatlar adamyň näme etdi? Imanyny goraýan zat, imany ösdürýän zat ýani. Onuň şu taýdan, ýani namazymyz gowşamajak bolsa, din imanymyz gowşamajak bolsa, Şo gerekli ki şi dini jeleseleri özümde beter gerekli bilmeli yani. Şo men şondan gaýdypdyryn. 110 kilometr. Yani men şuňa muhtaç. Her kimem gelipdir özi muhtaç. Şo sen şu mecmuadan aýrylsaň bir bagda bag, oglakon bag. Şo bagda muhtelif şahala bar, tene de bar. Tenesi bar, şahasy bar, şaha bar, şaha bar. Şaha bar üstünde oturýarsyň. Şaha bar, tallanyp dur gapdalyndan. Oň şi dini mejmualar bir bag şi. Şo bagda sen heýsiýetiň näme? Sen tenede bolsaň bolamaly, rişede bolsaň bolamaly. Şo mejmuanyň aýlanmaklygyna ulakan bir şahada bolsaň bolamaly. Ýok. Şo gelnende gelýän bir däne kiçijik şahada bolsaň bolamaly. Näme-de bolsa şo hemmesi mejmuanyň şo bagyň Bag bolup, awadallanyp, selpip durjak bolsa näme etmeli şol? Bagdan üzülmeli däde. Bagdan üzülen gün näme bolýar? Aýak aşagy gaçýar, şaha gaçdy, ýaprak gaçdy, saralýar, solýar, awranýar, aradan gitýär. Bizem dini imanymyz taýdan şeýle. Gerekli ki öz imanymyzy taýdan şoň pikirinde bolmaly. Imanly gezmeklige, imanly geçmeklige, imanyň da birde ösmekligine doga etmeklik gaty zeruri zat. O arada bir Hudaý meni seňki gürrüňdeş boldum. Käsler diýýär bizim antagamyzda, bolsa magala ýazyp başyna gaý syýasy diýtgäsi bar, döwletiň hakynda diýtgäsi bar. Ol okan, ol okan magalalary atlaryny falany Röwşen Fekir diýýär-de. Şolaň ýöne nagadyrlar Rogan Fekir ýöne. Röwşen Fekir ýa fikri açykmy ýok, ýa fikri ýagly oň. Biraz oturyp gürrüň etdik, dolanyp maňa näme diýdi, sen Hudaýyň barlygyny maňa sabyt et diýdi. Men de men sabyt etmeli däl diýdim, özi sabyt edip dur diýdim. Hudaýyň barlygyny men sabyt etmeli däl ki, Hudaý ta maňa akyl beripdir. Hudaý ta maňa pikir beripdir. Hudaý Taala maňa düşüm beripdir, kitap iberipdir, pikir ediň diýipdir. Wagty bir bazada pikir etmese bir adam näce bilmeli şoň barlygyny? Inälekem bolsa çetini açyk goýduk, kän açylmasyn diýip gahwede ony birak goýup goýduk, ýel gelýär. Ýeliň barlygyny sen näce bilýäň? Esas etýäň-de şeýdäm. Ýeli görýäňmi? Göreňak. Şahalar zatlar gymyldap başyna gaý, düýn öňünden bäri nagada ýel ösüp dur. Näparyň şoň barlygyny bilýärsiň, şoň etýän hereketinden, döretýän täsirinden sen bilýärsiň da. Gözüň bilen-ä göreňak ony. Koronaň barlygyna adamlar näparyň ondandy? Koronaň gözi bilen gördülemi? Görenak hiç kim. Täsirini gördüler. Osam şu suratynda korona, korona diýip ynandylar-da. Allah tebarek we taalanyň barlygyny Allah Teala öz sabyt edigili. Ýöne Hudaý Teala Kuranda ulamalar sanapdyrlar, azy köpi 400 ýerde Kuranda muhtelif täbirler bilen adamlary oýlanmaklyga çagyrýar. Afala tetefekkerun. Aýa siz pikir etmeýärsiňiz. Afala taqilun, aýa siz akyl etmeýärsiňizmi? Afala tubsirun, aýa siz görmeýärsiňizmi? Afala tesmaun, aýa siz eşitmeýärsiňizmi? Fa ayna tezhabun, siz niräk barýaňyz diýdi Kuranda. O sure İze Şemsi Kuwiret bar ahyrda. Fe eýne tezhebun? Siz nirek barýarsyňyz diýýär. In huwe illa zikrun lil alemin. Inälekem şu Kur'an pende nesihat tamam jahan ýandan süreyim. Näme peýdalanmaýan, peýdalanmaýarlar? Çünki akyl gerek gerek şoň. Men hem oňa diýdim, Hudaý sen balam meni sabt etmeli, öz sabt et diýen akyl etmeli diýdim. Näme akyl etmeli? Araplarda Peygamber Hudaý wagtynda zahyryn okymak bilmekligi bilmesele-de şoly hewre akylly adamlarmyşdykle. Sawady ýok da bolsa düşümli adamlarmyşdykle hewre. Ondan şonda şu araplaryň birinden soranda kitapda gelýär, sen Ýaradanyň barlygyny näme ynandyň diýýär. Onda men diýýär, gördüm diýýär, düýe bakýarmyş diýýär-de. Çöle çykamda diýýär, bir diýýär, aýak yz tapýan diýýär, şu aýak yzyň aňyrsynda bir däne düýäň geçenligi belli bolýar diýýär. Şu aýakjaý belli etýär ştan düýäň geçip giden diýýär. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer aýlanyp du, dogup du, batyp du. Şuň hemmesi bir Ýaradany ki hakim zat, alim zat, gudratly, hemme zat şoň elleriniň belli etýär diýdi. O bir denäni ige girip oturan hem ik. Ige girip oturan, hem aňyrdan biri gelip o da sorag sorapdyr. Ýaradanyň barlygyna näme üçin iman etdiň diýende, onda şu igi men egirtdi tawlamasam, ik tawlanmaýar diýip diýe. O suratyndan nahyda sorum näme edilmeýär? Işilmeýär diýip diýe. Şu ýedi gat asman, ýedi gat ýer gije gündiz aýlanyp du, gidip du, gelip du, şuň aýlap durany bolmasa, bu da aýlanmaly bolýar diýip diýe. Şu aýlap duran bolansoň aýlanýar diýip diýe. O bir Mesihiň dastany kädi-kädi men gürrüň berýän. O Mesihi musulman bolma bolýar-da. Kurany okypdyr, oýlanypdyr, pikir edipdir, yslamyň haklygyny düşünipdir. O hem öz gadymy Mesihi adatyna görä palan sen şem ýakýar, oturyp doga etýän, ýa Allah men saňa iman getirjek, bir maňa bir has alamat görkez diýen ha. Şu şemiň bir hemme sönse da diýen da. Men görüp duranyňy, bilip duranyňy men maňa bir has alamat gerek diýe diýe-de. Doga edip ämin diýe, şemle öňküsi ýalak du diýe. Weh, näce ol maňa bir alamat görkezjek ýam haý. Ýamaşadan daşary çykdym diýe, ho, giň asman, milliard ha milliard ha seýýara sitara, giň jahan. Ohm ýamaşadan içerik girip ýene doga etmän durýar. Ýa Rabbi Allah, hemme zada senden delil. Bir has alamat maňa kökez diýýär-de. Şemiň sekizsi ýetilmese, dörtsi ýa Allah diýip doga etmän durýar. Ýene ämin diýip ýüzümi sürtdüm diýýär. Eger eger şemle gymyldana. Wah, näce bolýar men Hudaý seniň dogaňy kabul etmeýärmika? Ýene daşy çykyp, ýene içerik girip, ýene doga etmän duran yz ýanynda ýüregime bir zat düşdi diýýär şonda. Ýüregiňe mi? Hudaý sen ýüregiňe elham et diýýär-de bir zady. Türkmen ýüregime düşdi diýýär-ä. Ýüregime düşdi diýýär, Kuran oky diýdi bir ýeri. Ýüregime düşdi diýýär, Kuran oky diýdi diýýär. Kuran alka açdym diýýär adam. On sure Bakaradan şu aýat geldi diýýär. Inne fi halqis semawati wal ard we ihtilafil leýli wen nahar wal fulki allati tejri fil bahri bima yenfa'un nas we ma enzelallahu minas semai min ma'in fe ahya bihil arda ba'de mevtiha we bethe fiha min kulli dabbe we tesrifir riyahi we sahabil musahhari beynes semai vel ard le ayatil li kavmi yaqilun diýdi Allah Taala. Tapba ýabyşdym diýdi Allah, hemme zat seniň balyňa delil diýdi. Inne fi halqis semawati wal ard bişek asmanlaň ýeriň ýaradylmaklygynda we ihtilafil leýli wen nahar gije gündiziň gidip gelmekliginde gijäniň uzalmaklygynda gündiziň gysgalmaklygynda gündiziň gysgalmaklygynda gijäniň uzaklamaklygynda wal fulkillati tejri fil bahri bima yenfa'un nas O ulukan-ulukan taýmyllaň derýada adamlara peýda bermek üçin bolmaklygynda. Wa ma anzalallahu minas samai mimma Allanyň depeden ýagyn ýagdyrmaklygynda fa ahya bihil arda ba'da mawtiha şu suw bilen ölüp ýatan ýeri direltmekliginde. Wa batha fiha min kulli dabba ýeriň ýüzünde ençeme janawarlaň pytrap bolmaklygynda. We sahabil musahhar. Bulty görýärsiň, ýeňiljek bulut uçup gidibermeli-la. Ýer bilen asmanyň arasynda gidip gelip durmaklygynda. We tesrifir riýahi. Ýeliň bir ýerinden ösmekliginde, ösmesizliginde. Ýer porum-porum ösüp dur. Şularyň hemmesinde näme bar diýýär Allah Taala? La ayatin li kawmi yaqilun. Akylyny işletýän erkek zenanlara deliller bar. Bize Allanyň barlygyna hemme zatda şonuň elinden diýdi. Tapba ýagyşdym diýýär sežde edýär. Ýa Rabbi Allah, hemme zat senden delil diýdim diýýär. Şuda-da Hudaý Tagalaň barlygyny Hudaý Tagala mundan beter näme gerek? Şu wagt seniň biri sorasa, günüň barlygyna delil getir da diýse näme diýmeli sen şoňa? Hala günü gör diýmeli sen başga näme diýmeli? Günüň barlygyna men delil getirmeli. Hala ölekem günü. Gün öz barlygyny belli edip dur. Ýaradan Allah Celle Celaluhu yulicul leyle fin nehar gijäni gündize salýan şol. We yulicun nehara fil leyl gündizi gijä salýan şol. We yuhrijul hayye minel meyyiti ölüp ýatan ýumurtgalardan, dänelerden, nutfelerden dirini çykarýan şol. We muhrijul meyyiti minel hayy ölüp ýatan ýumurtgany diri tawukdan çykarýan şol. Ölüp ýatan däneler-de ýa garpyzyň içinde bolýar, öz diri günü ulalyp barýar. Içinde näde ölüp ýatan däneler bar. Gawunyň içinde, hyýaryň içinde. Şu Allah Taala, şu Allah şu we huwellezî ja'aleş-şemse diýe güne nur berip duran şu. Wal kamara nura aýy awadan eden şu. We kaddarehu menazil aýy ulaltýan, kiçeltýän şol. Hemme zat şol, hemme zady şol edip dur. Biz näme bolsa mesref görende kalbyň urduryp duran şol. Diliň aşagynda çeşme şondan. Enan zenandan göwrendäki oglan şondan, hemme zat şondan. Şu Allah Celle Celaluhu'nyň balygyna ynanmaklyk. Onsoň bir adam bar, ahim Allah Taalanyň barlygyna ynanarsa, indi o ulakon iş eden muhalif bermeli, özüne täze Ebu Jehliň hetine ýetdirip şonda. Bir adam şu ýaradan iba, Allah iba, şu hemme zat şoň ylmyndan, biliminden, gudratyndan. Şu bir adam maşyn bejerse, hiç bir gara gaýgysy daýym bir ýerde irat tapylan bar ha. Traktor bejeren adamda gaýgysy ýok. Uçýan bejeren adamda gaýgysy ýok. Şon ynsanyň bejeren adamda näme bar? Kemçilik bar. Da olarda bu tas beýle bolsa da, o tas beýle bolsa da diýip, indikisini näme etýärler, ondan gawlandyrýarlar. Soňrakysy ondan gawlandyrýarlar. Emma Allah Taala şo ýaradanda näme diýipdir? Ma tara fi halqir rahmani min tafawut diýip. Rahmanyň ýaratmaklygynda hiç kemlik källik görmersiň diýipdir. Ferji'il basara ferji'il basara kerrateyn. Öwürläp öwürläp gözle diýýär-de. Öwürläp öwürläp gözle diýýär. Ferji'il basara kerrateyn. Öwürläp öwürläp gözle. Näme bolar diýýär? Sen gözüň ýadap gider, hiç bir yzat tapmarsyň diýipdir. Musa Allah Celle Celaluhu bir adam balygyna ynansa, türkmenler käwagtlarda bar ahim, namaz okaýanak, arada tutanak, hiç sapy iş ýok, biz de Hudaýa ynanýas, hadi bir ulukon iş eden ýalak başa gördüm. Hudaýa Ebu Jehl ynanýarmyş. Hudaýa Ebu Jehl ynanýarmyş. 61-nji aýat, 63-nji aýat, 65-nji aýat. Sure Ankebut bar oky. Ve la in sa'altahum ey Resul Huda kasam şu müşrik kafirlerden sorasaň, Ebu Jehlden sorasaň, Men halakas semawati vel ard asmanlary ýeri ýaradan kim? We sahhara şemse vel kamar aýy güni dogrup duran, batyryp duran kim? Näme diýip aýdarlar? La yaqulunallah kafirler, müşrikler gaten Allah ýaratdy diýip aýdarlar. Peygamber Huda selam belki tamam peygamberler umumy suratynda peygamberler Allah ba diýmäne gelmäpdirler. Belki hemme zat Allah'ın elinde diýmäne gelipdirler. Şon it eýesini tanyşy ýaly ganymat ýarta akylly adam şu hemme zat şoňa deliller sen şoňa ynanman näme ynanjaksyň onda? Şu gudrata ynanman sen näme ynanjak onda sen? Ganymat akylly adam şoňa kabul etýär-de. Hatda şu Peygamber Hudaýyň wagtynda müşrik kafirler şu jide bir Hudaý Teala etigatlar barmyş diýip Allah Taalaga taýmine bilenlerine diňe Hudaý sygynýarlar. O Hubel bar, Lat bar, Ozza bar, ola näme? Ola şo hoşgide onjak döwjek işlemede dadyny diýetýär. Diýilýär-de fakat Allah Taala dadyňa ýetýär diýerler şona. 65-nji aýat sure Ankabut barda oky. Fe iza rakibu fil fulki kafir müşrikler her wagty ki taýmine minenlerine da'ullah diýe. Allah sygynýarlar diýe. Näme üçin sygynýarlar? Muhlisine lehuddin. Halis etjüz we halynda şu Allaha etigady. Ştada fakat Allah dadyň etşe diýip etýärler. Ekrem bin Ebu Jehl Hazreti Ekreme Ebu Jehliň ogly. Şu şu müşrikany Mekke şu şu zamany düşünişmäpdirler şu pygamberiň la ilaha illallah diýenini. On pygamber Huda sen Mekke'ni fethedende tekki neferiň adyny beripdir. Beter pygamber Hudan içini ýakypdyrlar. Beter narhat etdirler. Beter ýer etdiripdir dämi? Tekki neferiň adyny berýär, şu Mekke'den şu ýagyşyp ýatarlar da öldüriň şolar diýipdir. Şoň biri Ekreme şoň. Gaçyp gidýär ruhullah. Gaçyp gitýär, derýa barýar. Jetýäňde ol okan taýmyna münýär, gaçyp barýar pygamberden indi. Meni öldürämasynlar diýip. Derýaň ortasyna bararlarynda. Gom gelmäne durýar, mowç gelmäne durýar her ýerden. Ha, taýmyl beýläk şeýläk, beýläk şeýläk. Her kim bir çetinden ýapyşyp, biri Hobel Habil şeýit çagyryp başyna gaýdýar. Şol botlaryny Allah diýen aga şol geçen adamlaryň desti häkili mujessemelermiş-de, biri Hobel çagyrýar Habil şehidi. Biri Lata Ozzany çagyrýar, aňyr bir sahy adamyş diýe biri. Her kim birini çagyrýar, Mälewany keşdiýän keşdini taýmyl sürýän näme diýdi? Aý adamla, adamla, el çekiň olardan diýipdir. Allahdan başga zada ýetişýän ýok. Fakat Allah sygynyň diýipdir diýýär. Oňa Ekreme sen näme diýýäň diýipdir. Bu tejribe etdik diýipdir o da. Şu derýada fakat Allah dadyňa ýetişýär diýen ha. Oňa şonda ikirýarly gaçypdyr da. Häş pygamber la ilaha illallah Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Laýyk itaat ýok. Şondan başga dady ýetişjek ýok diýen şylaw. Şo tada doga etýär, Ýa Rabbi Allah, eger men sen nejat berasaň, Ha, Ya Rabbi Allah eger sen men nejat berseň, ya Allah nejat ber, men bundan öwrüp barjak, yzyma gitjek, Muhammed Musa'nın eline elimi goýjak, şo men Gafur Rahim tapar ya Rabbi Allah diýip sygynany şo, taýmyl ýuwaş-ýuwaş mowçlar etek gaçyp da, nejat tapyp da, yzyna öwrüp gaýtýar diýýär. Onuň şu taýdan diňe bir Allah Taalanyň elindeligine ynanmaly. La ilaha illallah. Islam gelmepdir Allah Taala ba diýmäne. Belki hemme zat Allah Taalanyň elindeligine ynanmaly. La ilaha ýok, laýygy ibadati, laýygy itaati illallah. Allahdan başga. Celle Celaluhu. Otam şimdi Hudaý Taalanyň barlygyna ynandyňmy? Hawa, Hudaý Taala şu dünýäni bihuda ýaratmapdyr. Şu dünýede hiç bir zat bihuda däl ýani. Hetmin bir zatdan şim ýaralypdyr ýani. Hutýar bolsun, medat bolsun, motor bolsun, maşyn bolsun, bir zatdan şim adyndan az oýnagdan şim ýaratdyrlar. Allah Taala näme diýýär? Afa hasibtum annama halaknakum abata. Siz güman etýärsiňiz biz sizi bihuda ýaradamyka diýip. Wa annakum ileýna la turjaun. Bizi Allah öwrüp getirmez diýen gümanyňyz barmy? Näme etjek ýa Allah? Siz öleniňizden soňra direljek diýýär Hudaý. Asly maksat şo da bilýäň. Asly maksat şo. Yani tamam peygamberler gelipdirler. Şu hakykaty ýada salman insanlar siz ýaşap ýarsyňyz, biz ýaşap ýar, öljek muňa hiç bir şek ýok. Ölüňden soram direljek. Ebedi bir zendigi bar öwde. Tamam peygamberler şony ýada salmana gelipdirler. Maksady zendigi şo da. Şondan başga galany hemmesi bir ýöne bir garzda. Arada bir Hudaý men seni gurdum, dost ogullaň biri. Haloka soraşyp bellenşene näme habar näme etýäň? Dinden näme etýäň, dünýeden näme etýäň diýdim oňa. Oňam o diýdi, bir şu nagda ýapyşdyk diýdi. Men sen nagt diýen şu dünýem diýdim. Onda o diýdi. Men dünýäň nagtlygy ýok, bula netije dedi, bula garz diýdim men. Dünýä amanat dedi maňa saňa. Şo bir adam saňa bir zady amanat edip berse, şuny istifade etmäne hakyň ýok. Öýde goýma saklamaly. Dünýä amanat dedi. Dünýä netije dedi. Dünýä maňa saňa garz. Näme garz eý şu saňa bir adam 1 milliard dolar ýa tümen elbeňe berer, al işle diýer. Näçe? Ortak. Näçe dörtden bir? Näçe bäşden bir? Näçe üçden bir? He, ora sahyga bolsa, bar ýok özüň peýdasy özüňki diýer. Allah teberek we taala da şu dünýede bize ömür beripdir, mal beripdir, jan beripdir. Şi garz. Şi bilen gazanç etmeli, öňi ber. Näme iberseň özüňki. Yzyndakylar näme? Yzyndakylar Hemmesi bölünjekler diýýär. Kuran näme diýýär oda? Wa ma tuqaddimu li anfusikum min haýrin tajiduhu indallah diýipdir. Wa ma tuqaddimu ol bir zady ki öwden salýarsyňyz min anfusikum özüň wujudyňyzdan tajiduhu indallah onuň sogabyny Allah Taalanyň taparsyňyz. Öwden näme berseň seňki. Biziň malymyzda 3 tane şerik bar diýýär-de. Biziň malymyzda Üç tane şerik bar. Bire özüň. Bir de oglan uşagyň, bir de Hudaý sen takdyry. Onun şu üçüsinden kim gel, kim almaly neden diýerler. Oglan uşaga ölen günüň bönemet diýerler, böleşýärler. Hudaý sen takdyrda bir bolsan bar ýoguny suw alyp gitýär, äfet degýär. Özümizinki näme şol geýip ýyrtanyň, iýip sawanyň öwden Hudaý üçin öwde iberenimiz bilýän. Onuň şu taýdan şi berlen garza alynmaly däden. Ýene bir zat bar. Dost dost mamyna rast bize hoşluk gerek, hoşbagty gerek. Bize şu dünýede hoşluk gerek bize. Hemme kişi hoşlugyň yzynda. Allah teberek we taala Kuranda doga etdirende Rabbena atina fid dunya. Ya Allah şu dünýede gowluk ber. Öňçe şu dünýede doga etdiripdir Hudaý Taala Kuranda. Öňçe şu dünýede doga etdiripdir. Hazreti Ebu Sufyan radıyallahu anh iman getirmedik wagtynda Peygamberimiz şunu davet berýär. Ya Ebu Sufyan gel iman getir, kad ji'tukum bid dunya vel ahire diýär. Gel iman getir, dünýä ahyradyň gowlugy bilen geliň. Öde, öňçe dünýäni etýär Peygamber aleyhisselam. Ýa bäş wagt namaz jamatyň hakynda gelýär. Her kim bäş wagt namaz jamatyna barsa, galmasa, Allah taala bäş wagt sylajak. A wagty näme? Dünýäň daraň dininden çykjak diýýär. Öde, öňçe dünýäň wädesi bar şu dinde. Ýa sen dünýäň abat etmek üçin gelipdir da şu. Bize hoşbagtlyk gerek. Hudaý Taala şuny dinde goýupdyr ýani. Diýanatda goýupdyr ýani. E kaşki diýanatdan biz musulmanlar bir bu sadece bir fehim bar adamda. Diýanat din diýerler näme? Kanun aga. Kanun zendegi. Ýaşaýşyň destury şu. Şu ýeriň ýüzünde ýaşajak bolsaň, gawy ýaşajak bolsaň, hudaýlykly ýaşajak bolsaň, ki dünýä ahyretinde abat bolsun, tezmin bolsun, garantisi bolsun dini islam şu. Şu biz amana maşyn alýas. Maşynyň gapdan depderçe bar. Traktor alýas, oň gapdan depderçe bar. Bir adam uçýan alsa, onda gapdan depderçesi bar. Şu depderçele bir-birine iýmeýär. Motoryňky başga, maşynyňky başga, traktoryňky başga, uçýanyňky başga dämi? Otobusyňky başga, minibusyňky başga. Her gaýsynyň öz bir dessurul emelleri bar. Aýny şu suratynda şu dünýede-de ýaşamaklygyň ýoly ki bizi hem dünýe hem ahyret hoş etsin, näme? Din şu. Islama görä ýaşamaly. Ýa korona gelende ne kadar kanunlar goýdular bilýäň? Nämeden üçin şu? Gorymadan üçin goýdular da. Aga şu düzgün bir bela gelipdir başa. Bir äfet gelir orta, şu äfetden gutuljak bolsaň, nejat tapjak bolsaň, ýekeje ýol näme? Şu ortada goýulan bir sürü kanunlar bar, gyn ha özde. Ýöne şondan gutuljak bolsaň, şondan başga ýol ýok. Ýüzüňi örtmeli diýdile, eliňe deskeş geýmeli diýdile, gapyň deskelesine ol baky spiriden gurup, nagadar seplaň arasyny açyp salamlaşmaly, elleşmeli, bir zat etmeli. Nagadar başagaýlyk boldy bilýäň? Aslynda adamlaryň oýunda küýünde ýok zady etdirdile. Dinde şeýle. Şola gyn boldy dämi bize? Gyn, ha bu da gyn da bolsa, emma nejat şunda. Atada hejap diýipdirle, özümizden çürüp, öz namysymy gorymadan çürüp, gyzyň gorymadan çürüp, aýalyň gorymadan çürüp. Halaly diýipdirle, sen şu jismiňe şu halalla peýda bar, haramda peýda ýok. Sigar çekme diýipdirle, arak içme diýipdirle, öz peýdaň. Gyjak dutar gulak asma diýipdirle, Yslama dursun, kafirleň özi aýdyp goýupdyr, şunda zerer bar adamzada. Haýsy bir zady ki Yslamda aýdylypdyr bize peýda etjek bolýanym din diýlende şuny spor düşünmeli aga, şu kanuny zindegi, şunda kynçylyk bar, bolsa bolsun kynçylyk. Bolsa bolsun kynçylyk. Şu dünýäniň hoşlugy-da şol Yslamyň kanunyna görä bolmaly. Şoňa görä bolmasa näme etýär? Başyňa bela gelýär. Soram türkmen ýeňseden gaçyp öteý, Hudaý ýazypdyr-da diýip. Hudaý tala biziň etişimize görä ýazýar-da. Takdyry to dasaýy tedbiri tosta. Tedbiriňe görä Hudaý Taala bize başymyza iş ýetirýär. Öýlenjekmiň hawa, din ýol goýupdyr. Dört zatdan çim aýal alynýar diýýär. Zenana-da baranda dört zatdan çim barýar. Ýa malyndan çürim, tarap baý diýip alýar-da, ýa baý diýip barýar. Ýa awdallygyndan çürim, ýa şeref nesebinden çürim, ýa dinden çürim. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve din, dindar intikhab et, gönelersiň diýipdir. Dindar bolsun, awadan bolsun, aýby ýok. Awadan bolsun, goýun, dindar bolsun ýene. Dindar bolsun, baý bolsa bolsun. Dindar bolsun, abraýly bolsun. Ýöne äsli dindar bolmaly. Bak sen diýanat ugurda sen barýaň yslam dininde sen oň awadanlygynyň yzynda. O-da däde sözse bir zat ýeteriň yzynda. Bu da palan dükderiň yzy näreki ýanyna barsak gapdalynda poz berjek. Ertir günde bir baraň sary saç belaň biri sataşýar. Aý Hudaý ýazypdyr-da. Ýok beýle däl. Takdyry to dersaýy tedbiri to. Şuny düşünmeli-la. Ýa şu atamana pygamberimiz istiharany beripdir bilýäň? Istihara, haýyr dilemeklik. Etjek işiň bar, haýyr şerri bu belli de. Tutjak. Toýuň ma haýyr-şerligi belli dä, etjek nikaň ma haýyr-şerligi belli dä, tutjak işiň ma haýyr-şerligi belli dä, din ýol öwretdir, iki rekat nefil namaz okyda, işiň Hudaýa sal, haýyr-şerligi saňa belli etýär Hudaý Taala. Şeýle dünýä ahyratyň hoşbagtlygyna çyn gelýär. Dünýä ahyratyň hoşbagtlygyna çyn gelýär. Hom şu taýdan aýtjak bolýan eger biz musulmanlar bar, şu ýani dini şu form düşünsek, dini amal etmeklik beter aňsat. Näpar başdaky kanunlary başymyza bela geljek diýip bar ahim şu suratynda. Öz ýaşaýşymyzda ullanşymyz ýalak, amal etşimiz ýalak, yslam dininde şopar. Otam esli maksat şol ýani. Ondan başga galan hemmesi gürrüň. 5 günlük dünýä habar düşer palan kimse ötdi diýip. Habar düşer, palan kimse ötdi diýip. Çyra sötendi diýip, güne batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar diýip. Bu günde günah ölüp durlar. Bizde nobada duran zat bilýän. Haçan gitjek belli däl. Otam şu taýda musulman doganlarym, ýani bir olakom bir imenç hatar öwmünde du, o da ölüm. Haçan geljek belli däl, näme ýagdaýda geljek de belli däl. Allah da bizden razymyka, o da belli däl. Otam şu taýdan üç tane gönezlik bar, düzelmeli-de biz. Şu üç tane gönezlik eger ýaşaýşa gelse, gün-gün biz düzelýäs diýen. Bereket tapýas, dünýä ahyryň haýry şunda. Şo birden 60 kilo süýt alýaň, ol okan gazana guýýaň. O näme şo biziň musulmançylygymyzda hiç bir tagyr gelenak. Nagat metjitde käneldi şu wagt bilýäňmi? Ynkylapdan bäri nagat metjit käneldi. Nagat ahun käneldi. Nagat molla käneldi. Nagat sohandaniler käneldi. Emma aý musulmançylyk gaýymlanýarmy? Musulmançylyk ösýärmi? Näde ösenak? Näde ösmeýär? Şony gözde Gönezlikleri Gön Süýdüň ma gönezligi ýok, üýermi? Üýmeýär-de. Üýmoldan tagyr gelmeli-de. 60 kilo süýdüň içine gaýnatmasyny gaýnatýarlar, sawutmasyny sawutýarlar, bir kilo ýogurt guýýarlar, dolaýarlar, basyrýarlar. 7-8 sagat başga bir zat bolup çykýar dämi? Üýýär-de, tagyr etýär. Jamaada-da, maňa başa özüň tutan maňa tagyr geljek bolsa, maňa üýtgeşiklik geljek bolsa, meň ahlagym dogrulanma bolsa, imanym dogrulanma bolsa, edep-hormatym dogrulanma bolsa, ýaşaýşymda Hudaýa bir ýaşama bolsak, üç däne gönezlik bar, şoňa gaýym durmaly. Awal başdan la ilaha illallahu Muhammed Resulullah düşünmeli. Şuny düşünseň, ýeňsäň gaşytýar. O, men beý diýipdirin owy. Ha bu şey diýipdir. Ýöne näme diýenimize habarymyz ýok. Iqbal näme diýýär? Çünki güýä musulmanam belerzen. Bizden sorsa musulman sen hem musulman biz diýýär. Iqbal näme diýýär? Çünki güýä musulmanam belerzen. Näme diýip? Çünki güýä musulmanam belerzen. Çünki danem muşkilaty la ilah ra diýýär. Şu la ilaha illallah muşkilaty bar. Şony düşünmeli. Şony düşüneňde sen düzelýäň. Sen gönelýäň. Duýgyň dogrulanýar. Ýalňyşyň bilýäň. Eýni bir monitor bolar monitor. Şu monitorda hemme dadalary belgili. Häýsi dökmän basaňda, da edeňde, bir zat soraňda saňa, eý şu huş mesnuý bar, huş mesnuý. Huş mesnuý dadalary berýärler-de. O şoňa görä jogap berýär. La ilahe illallah Muhammed Resulullah da şuny eger bir adam düşünse, sen bütün ýaşaýşyňda şu monitor dogry barýaňmy, egri barýaňmy? Halalmy ýa harammy? Sogapmy ýa günämi? Şu belli etýär. Şony düşünmeli. Ikinjiden namaz üçin okymaly. Şu namaz bar ha. Wede İbrahim peygamber oglan şoň hakynda näme doga etýär? Rabbi ja'alni muqimas salati we min zurriyyati Rabbana we taqabbal dua. Rabbi ja'alni muqimas salati ya Rabbi Allah meni namazy dogry ýerine ýetirýänlerden aýlandyr. We min zurriyyati ya Rabbi Allah meniň oglan guşagymdan da wede namaza doga edip dur. Näme meger namazda? Şu namaz eger namaz bolsa biziň namazymyz namazymyz kabul Rukusy jaýynda, sejdesi jaýynda, kowmasy jaýynda, otam okyp barýarkaňda şony düşünip okymaly, Hudaý sen ketmeşip dursuň, jaýylja okysaň, şu namazyň özi bir düzeltýär şi. Ýüregiňde kine golmaýar, goýmaýar. Dünýäň muhabbeti ýüreginden çykýar. Kanaatyň güýçlenýär. Gözüň hefazaty gelip, günäden gaçýaň. Şu namazyň bereketinde namazy dogrulamaly. Goşdan näme? Kur'an. Kur'an düşünmeklige zähmet çekmeli. La ilahe illallah Muhammed Resulullah hakynda men kitapçyk ýazdym. Feza mejaziden kime gerek bolsa men ibereýin. O YouTube'da da bärde aparatda da, aňyrda da Facebook'da da La ilahe illallah hakynda 25 bölek gürrüň bardyr. Gulak asyň şoňa, wagt goýmalylar şoňa näme diýdigi şi. Şu aňyrdan bir däne kafir gelse, sen musulmanmy, ha men musulman, men musulman boljak bolýan, hop bolýa. Näme diýmeli? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. O näme diýdi bolýa diýse näme diýmeli şoňa? Näme diýdi? O men diýdi, da men manasy näme diýse näme diýmeli şoňa? Şony düşünmeli. Namaz düşünip okamaklygyň hakynda şeýle ýazyp çykardyk şony bilýäň. Manasy Subhaneke Allahumma we bihamdike we tebareke ismike. Şu kelemäň kelemäň aşajygynda manysy ýazylja. Şony düşünip okamaly. Internetiň üstüne ibersin men ibereýin. Hop aparatda da 50 çölek gürrüň bar şoň hakynda. Namaz kelime kelime Subhaneke Allahumma we bihamdike we tebareke ismike. Şunu kelime kelime açyklandy şu zatda bilýäň. Şony düşünseň bar sen hem gün be gün dogrulanýaň sen. Bir de seýdil Kur'an düşünjek bolýar. Wagt goýul Kur'ana. Ajap terjime Kur'anla ba ehli sünnetiňki. Ya. Awdallah açyklapdyrlar. Awdallah düşündiripdirler. Şony sen Kurany özüň okysaň, şonda bar adamlarda parh gelýär. Biziň şu jamamyzda metjit köpelse-de, ahun köpelse-de, sohanani köpelse-de, üýtgemeniň illeti näme? Şu üç zadyň üstüne agram ýok. La ilahe illallah Muhammed Resulullahdan gürrüň tapmak kyn. Namaz düşünip okymaly diýen gürrüň şu wagt men bir ýerde eşidemek dogrusy. Millet şu namaz düşünip okymaly şu. Hudaý mı kepleşdiň hemmesini ki? Allah Teala aýtýan kepiň bilen ak. Kuran düşünmeli. Otam şu näme etýär? Adamda gönellik da şo gönelýän sen otam. Gün be gün düzelýärsiň inşallah taala. Hek edilmeýän ýer zatlanma, etmeklige towfik tapylýar. Şu hidaýet diýen wede bir hidaýet bar bir gümrahi hiç zat şu dünýede jaýynda durmaýar. Jübiň pul da şeýle, saglygyň da şeýle, ömrüň de şeýle. Ýa adaly ýa keneli. Hidaýet de şeýle, gümrahi de şeýle. Kul men kana fi zalalati aýt ey Resul Huda, men kana fi zalalati her kim gümrahide bolsa, felyemdud lehu'r rahmanu madda. Allah ta uzak muhlet berýär diýen. Şoň gümrahilik bara bara artyp gitýär diýen. Wellezine ihtedew olar ki hidaýet tapdylar, zadahum huda. Allah ta hidaýetini artdyrýar diýýär. Başga näme çekýär Allah? Wa atahum taqwahum. Günäden gaçmaklyk towfygy berjek diýýär. Wagan eger hidaýat adam ýaşaýşyna gelse, sen günbe-gün ösmeli, bir ösmekligiň bir ýerde näme? Haka sabit gadam durmaklyk ýaly. Ondan şu taýdan inşallah taala bize hem dünýe gerek, hem ahyret gerek. Şol nämede diýanatda dogry din düşünmeklik bilýän. Eger dogry diýanat orta gelse, şoň bereketine hem dünýäň abat bolýar, hem ahyratyň abat bolýar. Hudaý Kuranda wada berdi. Wa men ya'mal salihan min zekarin aw unsa wa huwa mu'min. Her bir erkek zenany ke ýene egeri bar, eger diýip togtaýdylar. Her bir erkek zenany ki eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, näme etjek Allah? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmin hetmin şoňa şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýýär. Kime görä bolsa diýdi? Meni Allah bilen pygamberime görä bolsa diýipdir. Türkmenler kime görä bolmaly diýýär? Ile görä bolmaly diýýär. Şo taýdan hoşluk ýok. Ýa, şo taýdan kanaat ýok. Şo taýdan mana hem bir ýaşaýyşdan bir gönelmeklik ýok. Hudaý bilen pygambere görä bolsaň. Bolmasaň näme? Wa men a'rada an zikri. Her kim meni Allaha görä bolmadan ýüz öwürse, näme çekýär Allah? Fe inne lehu ma'işeten danka. Bişik şol erkek zenanaň ýaşaýşy daryň direň bolar diýýär. Şohy zat däl, halka görä bolmaly diýen gürrüň bar. Nuh pygamber sure Nuhda öz gowmuna diýýär-de, "Mä lekum?" Näme bolýar size diýýär-de, "La terjune lillahi waqara" diýýär. Hudaý Tagala size ulluk gaýyl däl diýýär-de. Size näme bolýar siz Hudaý Tagala ulluk gaýyl däl siz diýýär. Enem aýryldy, atam aýryldy, sakgal goýjak sen, he. Halk at dakmasyn diýip. Pygamber meňzeş boljak diýip sakgal goýaň-a. Melekum näme bolýar size? La terjune lillahi waqara. Hudaý size ulluk kantama gaýyl däl siz diýýär-de. Bir mahluk eken ne suw puluň bolýar, ne bark puluň bolýar, ne gardyň bar diýse soraýan ýok, bermesi dursun. Meriz bolanda gelase bir gelýärdi. Hiç zady seň dehalaty ýok. Töwerendäkiniň göwnüni görjek bolup, o ýaradan iki hemme zat ýaradyp, külli wujudyň şoň elinde, şoň göwnüne degjek o tarapdan-da hoşlugyň yzynda in hyýal etse, mahal etse junun. O şu taýdan bar, ýöne ýöne şu aýdyp duran agyr ýükle daşla. Agyr ýük o bular, ýeňil ýük däl. Ene, ata, dogan, daýy, daýza hemmesini goşmaly, şu aýtýan zatlary etjek bolsaň. Şon boljak bolsaň, şoň kuwwatly iman gerek. Şu üç zada zähmet çeksek bar, gün-gün öseris. La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmeli, namaz düşünip okaýaly, Kuran düşünip okaýaly. Şu ýuwaş-ýuwaş saňa bir kuwwaty imany geler, inşallah şoň bereketine bar. Sawulsan aňa aýt başymdan diýip soram, sen de däli başyň biri bolarsyň. Köp dini kitaplarda geligilla, La yu'minu ahadukum hatta yuqalu innehu la mecnun. Hiç biriňiz hakyky imanly bolmarsyňyz, ta madam ki däli diýilmedi diýýär. Däli adyny almaly, falany däli diýipdir diýýär. Däli adyny almaly. Ve iza qila lahum aminu Peygamber Aleyhisselam wagtynda sahabalara Pygamberiň ýaranlaryna ki şolara şo bir sahaba diýýärse, Allah Teala razylygyny Kuranda aýdypdyr, şolara samsyk diýipdirler. Däli diýipdirler şolara. Ve iza qila lahum her wagty ki şo munafyklara, şo ady musulmanlaryň gürrüňi-da. Şo şo ady musulmanlar Hudaý bilen pygambere görä boljak onuň at dakýarlar. Ve izâ qîle lehum her wagty ki şo munafyklara aýdylanda, Aminu kema âmenen nas, sahabalaryň iman getirişi ýalak iman getiriň, Hazreti Ebu Bekir ýalak, Omar ýalak, Aşeri Mübeşşer ýalak, Hudaý bilen pygamber näme diýse, bolýar diýip duruň diýip, şo munafyk sypatlary aýdylanda, olar näme diýerler? Galu munafyklar aýtdylar diýýär. Munafyklar şo La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip, musulmanlara at dakýarlar diýýär. Galu aýtdylar, Enu'minu kema âmenes sufaha. Şu samsykly ýalak iman getireýlimi? Şeý diýen sahabalara samsyk diýýär. Allah Taala näme diýýär? Alla gawat diýen gulak asyň. Innahum humus sufaha. Samsyk şoň özi diýýär Hudaý Taala. Bir we adamlar saňa samsyk diýýär, bir we Hudaý Taala şoňa samsyk diýipdir-de. Hudaý Taalaň samsygy Bolmajak bolsaň, şerigata görä bolmaly, azyndan az, edibilmeýäňmi, haka hak diý, ýa Alla maňa towfyk ber diý. Eger haka at dakyp, haka görä bolýana at dakyp, şerigata görä amal etjek adama at daksaň, munafyklygyna tarapyň ýarym bile şek ýok ýani. Inşallah şeýdip, eger şu üç tane göneldiň zähmet çeksek, gün-gün inşallah kuwwaty iman gelip, şerigata amal etmeklik aňsat bolar ýani. Oňa diýanatda biter bir gerekli zadyň birine olgu bolmaly, görelde bolmaly. Görelde bolmak beter kim bilen içer maşgalaň bilen, hanum hanawadaň bilen. Mehriban bolmaklyk, sen şo biz hanum hanawadamyz da gelip şu hijaba islamiýa girme bolsa bara, bu da tutulşmalylar kim kim bilen. Oňa da wagt bermeli, gatylykdan iş almaly däl. Mehribanlykdan iş almaly, bir ýyl, iki ýyl, üç ýyl wagt ber, kitap ber okysyn, mutala etsin. Bu bir ýerde näme? Doga etsin, ýa Allah, meň adamym ýene bir ýola giripdir, şu ýol hakmy ýa nahakmy ýa Allah, hak bolsa meni towfyk ber diýip bilýäňmi? Iň möhüm terin zat şu. E şeýdip inşallah bilelikde öe gidilse, onam inşallah öýdeki agzybirlik bolsa bara, daşary soran her näme bolsun. Äsli şi içeri maşgala zenan oglan şoň bilen agzyň diýanet oda bir bolmaly. Ýogsam bar ahym jengi dahyly da. Daşardaky dawa dawa, içerdäki dawa muňa jydap bolmaýar. Bu seni dargatýan zat. Oň üçin içeri maşgalany düzmeden çürim, duadan iş almaly, kitap okytmaly, özüne doga etdirmeli, ahlak kökelmeli. Sözüň söz bolsun bilýäňmi? Zenanaň şuny düşündüm ki o de şi üýtgegli meň adamym. Öňküden gawulana ol şi. Söz söz bolgul bilýäňmi? Adam musulmançylyk bilen entejik bolsa gaharlanyp zenanaň gewünini döwüp hi. Bular näme diýýän? Ýok, giren ýoluň şu bolsa aňryrakda dursun diýýär da bilýäňmi? Şu zatlara gaty habardar bolmaklyk gerek. Onuň inşallah şu ugur bilen gitsek inşallah hem dünýä hem ahyret abat bolar. Ýöne şerti bitmeli-de. In tensurullah. Hudaý näme diýýär? In, eger Allahyň dinine kömekçi bolsaňyz, Allah da men size kömekçi boljak diýipdir-de. Başardygymyzdan kömekçi bolmaly dine. Näme bilen fark etmeýär, malyň barmy, garyp bar, muhtaç bar, towhid edin, kömekleş. Malyň bilen, janyň bilen. Hem saýaň bolsaň garybrak, öý salyp dur, bar kömekleş. Bir gün, iki gün kömekleş. Diliň bilen tebliğ etmeklik, aýtmaklyk diýmeklik. Kimden çürim? Özüňden çürim. Näme diýip, çünki şu wezipe şu. Allah in tensurullah. Allah dine kömekçi bolmaly diýipdir-de. Kömekçi bolmak şu. Maňa näme ýok, maňa näme de, maňa wezipe şu. Gulak atsa 5, gulak atmasa 15. O bilen işimiz ýok. Hidayet kimiň elinde? Allah Taalanyň elinde. Ve men yettakillah her kim Allah Taala takwa ihtiyar etse diýýär da. Näme etjek Allah? Yec'al lehu rahmete ve men her kimi ki takwa ihtiyar etse bir egeri bar şoň. Eger takwa ihtiyar etseň yec'al lehu mahraja Allah ýol açjak men diýipdir. Nähili ýol açjak ýa Allah? Ve yerzuku min haythu la yahtesib. Güman etmeýän ýerinden ýol açjak diýipdir. Takwa diýenler näme kän namaz okamak däl. Takwa diýenler günäden gaçmak. Bidgatdan gaçmak, haramdan gaçmak. Şerigata ters şu okunýarken şu mobaýlyň üsti bilen bara sogap gazanmada aňsat bolanda birçe dökme ene. Halal haram usul oýnaýar. Gadym zamanda günä etmek kynmyşdyk. Şu zamanda günä etmek de aňsat bolugly, sogap etmek de aňsat bolugly. Osam şu hata etmeklige sebäp bolýar. Hata edende hata etmeýän ýokdur. Dolanmaly çalamjak. Ýa Allah maaf et diýip durmaly. Tagwa ygtyýar etmeli. Tagwa diýenler bir däki günä etmezlikde. Günä her kimde bolýar. Tagwa diýlende asla günä etmezlikde ynsanda bolýar da günä. Allah Taala ýene innallah yuhibbut tawwabin. Hudaý men toba edenler gawy bolýar diýýär da. Hata etdiň, özüň çekip gidiberdiň bir bilen. Öwür diýdiň. Ýa, ýalňyşdyň sen Nahaýat şu günä bardyňmy? Öwür diýdiň. Tagwa diýenler şu. Günä bilen dawam tapmaly. Atdy bolmaly günä bilen tagwa diýenler şu. Günä etmeýän mami ýok hem. Adam ata hata etdi, iblis de hata etdi. Adam ata hata edende günä de derrew dolandy ýa Allah bagşla diýdi durdy. Adam ata oglan uşagy bolsa günä edemizde hata edemizde hatany bilip ýa Allah bagşla diýip ýalbarmaly. Iblis de hata etdi, o näme etdi? Towjih etdi, täze şo bilen dawamly gitdi. Ol iblisiň ýoly bilýäň? Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Hata etmeýän ýok, ýöne Adam ata oglan uşagy boljak bolsak Hata eden ýerimde bagyşla ýa Allah. Men hata etýän ýa Allah. Towfyk berýär şu günäni aýyraýyn ýa Allah. Şu hatany aýyraýyn özüni ýalbaryp gezmeli. Emma günä edip towjih edip aý ganymat bolsa bolar diýseň tagwa bolmasa Hudaý seň mededi ýok. Ve men yettakillah her kim Allahdan gorksa ýani günäden göwresini çekse yec'al lehu min emrihi yusra. Hudaý ýeňillik saljak diýipdir-de. Ne form ne formlygy ýok oň. Ol etjek bolsa etýär. Hemme zat şoň elinde. Ýöne sabyrly bolmaly. Oglan hawlugar, tut, wagtynda bişer diýýär-de. Her zadyň bir wagty bar. Ve men yettakillah yec'al lehu min emrihi yusra. Allah öz emrinden ýeňillik saljak. Şu wagt sen toý etjek bolýaň, bir etjek bolýaň. Haýsy bir iş? Baýa galan bir men ma gaýgy etme diýse, näde gaýgysy bolýar? Allah ta şoňa wade bergili, ýöne şu tagwany ygtyýar etmeklik gerek. Bedgatlardan gaty göwrämizi çekmeli. Başarsaň aýt, tohumy tijiňde-de bolsun, her kim bolsun. Bolmaýarmy, sawur kenara. Düşündirip bilýärmi? Arada dost oglanlaryň biri, familiýalaryň biri aýryldy. Hemme zatdan habary bar da. Aýat näce tutulmaly, näme bolmaly, näce bolmaly, 5-6 dogan özi. Üç sany ugurdaş, galanlar ugurdaş de. Onda deň adam Allahym men näme edeýin, näme edeýin ýok men sadaja tüýjülik bilen. Zoruň ýetýän doganlaryňa diýdim, ýetmeýär diýdi. Ýetme tüýjülik bilen aýt diýdim. Kabul etsene beter gawy diýdim. Kabul etmese sawur kenara, kenara. Kenarda dur diýdim. Goşuşma diýdim. Aýdypdyr, kabul etmepdir, sawul. Sawuldy kenara. Elinden gelýän zat bar-da, şeý dälmi? Şu elinden gelýän zada gawşak durmasynlyk. Inşallah şu botly zendigimize gelse, şoň bereketine hem dünýä ahyretimiz abat bolar. Sözümiň gysgasy, gürrüň başdan aýak ýygnaýyn. Äsli şu wagt biziň öz jamamyzda Hudaý bilen pygamber ýaşajak bolsaň, iň uly kynçylyk zähminde-de imanda-da. Iman dogrulamaly. Imany dogrulajak bolsaň, şu üç zat zerury. Bire doga etmeli. Hudaý Teala sygynyp, ýa Allah maňa towfyk ber diýip, günäden gaçmaklyga taat etmeklige, bir de şu gawy adamlar bilen gezmeli. Imanly adam, namazly adam, zähretli adamlar bilen gezmeli. Üçünciden teleke dostlardan göwrän çekmeli. Ýogsam gawy bolup bolmaýar. Binamaz bilen ebet gezmeýär. Gatnaşma. Salam aleyküm, aleyküm selam. Meni bar soramana. Muratda nesihat bermäne bar. Emma Akgajan her bir günäkär bilen fark etmeýär. Şu Akgajany Wakgajan bolup gezmeli. Gawy adamlar bilen gezmeli. Burada doga etmeli. Şundan soň iň möhüm zat näme? Gawy dostlar bilen gezmeli. Şu möhüm. Kemal hemneşin dermen eser kert ve gernemen hemen hakem kelsem da sen şu oturuşýan turuşýan adamyň beter täsiri kän. Şo taýdan da sözüň başynda aýtdym, Allah Taala näme diýdi? We kunu ma sadikin diýdi. Ähli emel bilen boluň diýýär Hudaý Taala. O taýdan alhamda näme diýýär? Gaýril magdub aleyhim diýýär da. Ýa Allah, bilip etmeýänlerden aýlandyrma diýdigi da. Gaýril magdub aleyhim ýahudiler bilip etmäpdirler. Şuny bilip etmeýän soň ahyrda ämin diýýän da. Gaýril magdub aleyhim ýa Allah, şu gahry gazap salan adamlar we ýahudiler kim şolar? Bilip etmäpdirler. Namazyň haklygyny bilýär. Aradan tutmalydygyny bilýär, hejabyň nämedigini bilýär, halal-haramyň nämedigini bilýär. Ýöne amal edenak dämi? Gaýril magdub aleýhim. Şolardan gewräňi çekmeli. Gahry-gazaba duçar bolýarsyň-da. Welezzallin gomrahlardan endirme. Gomrah namaz näme, arada näme, nämäň nämedigini bilenak. Eý alhamda ämin ýaly kabul et diýip aýtşyň ýaly, ýaşaýyşda şol adam bilen gewräňi çekmeli. Şol ýaly peýişlerden gewräňi çekmeli. Şol ýaly guruhlardan gewräňi çekmeli. Ýogsam ämin neýlesin sen diýsene. He? Ämin neýlesin seni. We öňde bir ýaşuly piriň ýanyna baryp biri oglanym ýok diýip doga et diýen na. Oňa doga edipdir diýe, gaw edip. Şoňa Allah şoňa ogul ber diýip diýe. Bir kaýdan soň ýene öwrüp gelipdir. Tasyr maňa doga etsen diýipdir. Näme oglan bolmady, ýok bolmady diýipdir. Muňa ýene gowy doga etdir diýýär. Ýene bir kaýdan ýene doga etipdir diýýär. Gelipdir, ýene doga et diýipdir. O şeýle gözletdi, sen özüň öýlendiňmi diýipdir. Ýok diýipdir. Men geçäkde sen, geçäkde sen öýlen diýipdir. Ýöne doga, ýöne dogadan näme iş bitýär wagty sen öz äminiňe özüň amal etmejek bolsaň, he? Sen aminiň alhymda sen diýipdiň, ýaly gaýryl maglup alaýhym. Ýaly bilip etmeýänleň jamatyny men salma. Ne bilip etmeýänler bilen gezýäň onda? Welezzallin, gomrahlaryň ýoluny salma, sen gomrahlaryň ýoluny salma, sen bileje gezip ýören bolsaň, ämin neýlesin bizi, bilýäňmi? Allah hemmämize towfyk bersin. Inşallah şu ugurda bolsak, inşallah dünýä ahyret abat bolar. Öz jemiňizde, mähelläňizde başarsaňyz, aňujak oglanlara mekdep guruň. Mekdep guruň, Kuran bilen. Şu öýde okytmaklyk kyn bolýar. Talyban gaýry mümkin. Öz araňyzda şoňa bir ussat tapyň, aýlyk baglaň. Eý, medresede nagt harç etýär, kifine, köwşüne, zagat ýyl boýunça nagadar bolýar, he? Şu ugurda-da öz metjidiňizde ýa öz öýlügiňiziň birinde şu oglanjyklarymyza ýa-da ugurdaş bolsun dört nefer boluň, on nefer boluň, şolaň pikirini etmeli. Şolaň pikirini etmeklik gerek. We şu mobaýl bar, şu günki gün oglanlara gaty bir äpet şi. Şuny öýde kontrol etmeli. Şundan gowy peýdalansaň-da bolýar-ha. Küle şuňa öwrenişipdir şol-a. Kontrol ediň aga. Güne falan sagatdan falan, güne bir ýarym sagat, ýa iki däne ýarym sagat diýeniňi etmese-de berme. We dur şunda bar. Oglana ýok diýdiňmi, ýok bolsun-da, dige ýok agajan. Şunda bilýän aýtýan, şundan gowy peýdalansaň bolýar oglanşyň terbiýesine. Men öz ýanymda tagryban bir 80 gig dagy Danam küdeki dini bar. Bir de flash alsaňyz men goýup bereýin. Tamam şu pygamberleň zatlaryň dessanlary. Öýde goý şola gözlensin. Bir hutaty gözlenenden öý şu zatlara fikr edilmeli bilýäň. Şu zatlara fikr edilmeli. Öýde tälim bolmaklyk. Bu ne bir 15 daga gyzym gel sen bu sen tälim et. Oglum sen sen gel tälim et. Goşulan hiç haýsy bolmaýar. Sözümiň soňy meger Allah towfik bermese. Ize şemsi kuwiret Hudaý Teala näme diýdi? Fa inne tezhebun. Siz nirä barýaň diýdi Hudaý Teala. In huwa illa zikrun lil alamin. Şu Kuran külli jahany ýany nesihat. Nämeden çürim? Limen şa'a minkum en yestagim. Haýsy biriňiz dogry boljak bolsaňyz, dogra gitjek bolsaňyz şu Kuran nesihat diýe. Emma soňra ine Hudaý Teala näme diýe? Wa ma teşauna illa en yeşa Allah. Siz dogry islemersiňiz, meger Hudaý islemese diýe. Näme diýdigi? Allah towfik bermese bolmaýar. Sen düşünip bilmi? O ma teşaune illa yeşa Allah. Allah islemese biz de islemeýäs. Ýani näme diýdigi? Bize towfik bermese bolmaýar. Onam şey küllen ýaşaýyşda mekdep ýörtjekmiň, öýde tälim ýörtjekmiň, günäden gaçjakmyň, namazyňa gaýym durjakmyň, mutala etjekmiň, Kuran düşünmekde gaýrat etjekmiň. Haýsy bir zada oturyp şu ýalbarmaklyk salahul mu'min beter ýaşaýyşda şu bir Muhim zat ýani. Doga bilen gitsek inşallah özüne ýalbarsak Ýaradanyň hem dünýä hem ahyretimiz abat bolar. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.